Salam. Täze saýdyň işleyişini görkezjek. Ine saýt, glavny ekran, berde menü var. Menüye elteninde animasiýa bolýar, kiçirek. Bula ikonkasy, logotipi. İsteseniz çalışyp bilersiňiz. Berde slider, avtomatiski özü işläp durýar. Soň berde iň täze maglumatlar diýsegem bolýar. Şurada basyp zakatçy geçip bilýär başga stranisalara. Berde soň bir kısan towarlar var berde. Berde схема, как мы работаем. И aşağıda da berde logotip. Podval saýty diýsegem bolýar. Berde de sosial ikonkalar var. Üstüne basyp geçip bilýär. Berde telefon, poçta. Soň menülara geçeriz. What'ta var. Berde ähli towarlar saklanýar. Berde схема работы. И bärbäsi samy populyarny towarlar çykýar. Samy populyarny towarlarda haýsyny goýjak bolsaňyz çalışsa bolýar. Özüm çalışyp bererim. Soňra berde skidka diýip goýdum. Aýyrmaly bolsa ýa bolmasa üýtgetmeli bolsa maňa aýdyň, üýtgederiz. Stranisa anaz. Berde de maglumatlar var. Soň berde adam basyp jaň etip bilýär göni telefondan, kompýuterden bolsun. Anaz aýtdym, towary, kontakty. Berde de ýanky soобщение edip jaň etip ýazjak bolup, ýazjak bolsa bolmak isteseler, prost bäri ýazyp bäri goýup bilerler. Eger prost boş goýberjek bolsa, goýup bilmeýär, işlemeýär. Berde karta bolýar. Nerede ýerleşen bolsa ofis. Berde nimjaň etse bolýar, näpirmer. Iň gyzyklysy galereýa. Berde galereýede suratlar çalışsaňyz bolýar, soňra bilen özüni işletseňem bolýar, özü işläp durýar avtomatiski. Ýene bir gowy ýeri razmerini üýtgetip bolýar. Kiçi razmer, ulu razmer, sredni razmer. Soň bäri görüp bol magazine geçip bolýar. Indi produktany satyn alanda göni saýlaýar bir produktany. Meselem şunu saýlaýlar. Ýyna pisady basýar. Biz şu produkta barada maglumat okap bilýär adam. Näçe sanştuk bar, sastawy näme, ölçegirligi, renki, döwlet nerede öndürilýär. Описаниýasy bar aşagda olara okap. Soň basýar napisat diýip, soň ekran okno çykýar, nerede ýazyp bolýar ýanky adamy ýazmaly hökmen, telefon nomeryny ýazmaly hökmen. Soň soобщение ýazmaly, ýa-ni soобщение hökmende. Eger hiç zat ýazmaly bassa, soобщение gitmeýär. Şonuň üçin hökmen ýazmaly. Astavit zaýawka diýersiň, siziň poçtaňyza düşýär. Saýt taýýar. Funksional saýt boldy. Uranowadan boldy. Gatowadan. Поздравляю. Bäri basym göni geçip bolýar. Nasip etsin saýdyňyz.
aytmakdy. Bärde animasiýa bar. Haçan adam tovar diýen stranisiýa girende bärde animasiýa oýnap durýar. Her hili suratlar çalışyp durýar. Her sekunddan 3 sekunddan zatdan.